Esselamu aleyküm aziz izleyiciler. Selamu aleyküm Sapara. Aydın. Aleykümselam Cemile. Aydın. İyileştiler. Selamun Alo. aleyküm. Aleyküm selam. Safar hakemine vatandaşlar selam. O, Buyur Kemine. Sapara yine bugün Kazakistan o taze dövrüne başladı deyip bir neme koyduk. Yani o taze dövür var arada gururun etme için post sovyetlere düşünmeli. Şu at bolup geçen zatları şu neme bilen seyretsek yine post sovyetlerde sultanlıkların sancıları. Indi 21. asrın nemesine yetişip bilen ona näme diýerler. Eee şonun nemesine kılığına uydurup bilen diýerler. Hmm. Şonun ýaly bir o ýagdaý bar, şonun hem sancılary görünýär. O daşyndan seretsem köp adama nemerek görünüp biler. Düşnüksüzrek. Ýöne has detalyna düşmän. Az çoňur pikir etmän, ýüzlei hawa pikir eden wagtymyz. Hemme zat problemi hawa post sowet bolmagynda. Ondan soňra öňkü şol näme diýerler? Orsun imperiýasynyň o ýöredilmegi üçin edilýän zatlardan çykan ýalňyşlyklar bilen döreýän kynçylyklar manysynda. Indi bu nämäge gelsek bolar? Sapara esas Kazakystany gurrun edeli bugün. Aydın. Ondan soňra Türkmenistan bilen deňeşdireli. Türkmenistanda bu sancılar nähili bolar? Türkmenistanda da uly hatta beýleki post-sowet cumhuriýetlerine meňzemeýän ýagdaýda bolmaly hükmän suratda. Boljaga da meňzeýär. Olardan tapawutly Türkmenistanda neme var? Şu zatları, o keselleri çuňur anyklap, analiz edip o ýaýratýan. Hatta gerek bolsa biz bunu beýleki post-sowet şu nemeden halas bolmak isleýän cumhuriýetler bilen paýlaşyp bileriz. Şu nemäni östürgen bolar. Şoň ýaly Sapara size bir söz bereýin. Has bir formal çykyşam bolmasyn. Doğru Kemine. Näme diýsen? Gurrun edeli. Näme boldy? Iýinne boýunna ölçäli bu wakany. Bunu näme Kemine düşünmek üçin biraz yani tariha inmeli bolýarsa. Yani Kazakstanyň Orset bilen bagy onun Sowet Soýuzynyň nemesine girmek demesi bilen Türkmenistanyň kamba bolan ýöne Kazaklaryň Orset bilen yani tarihi 200 ýyla bolay wagt wadyr. O tarihlaryň detallaryna biz girmän ýöne aňyrdan gelýän bir yani Kazakstanyň territoriýasynyň Orset yani Rus imperiýasynyň nemesiniň aşagyna girmesi onuň beýleki Orta Aziýa respublikalary hem becesi yani bir soru wadyr. Näme üçin agrar döwlet bolup galdylar? Mesela bir demesdir. O kendi soğutsuz bolurlar şoň üçin agrar yani neme diýilýär. Bolun ýöne edilbeýli de däldir. Agrar diýen daýhan diýip aýdym belki O daýhan o hojaluk ýa-ni çiğmal ýa koloniýa göndürýän o koloniýalyň edýän wezipetini Sowet Soýuzy ýykylýança dowam edendir. Bu planly, programly ýyda galdyrylma proýektidir. Türkmenistan beş farmaýalak bilýänler. Şu wagt dünýä näçinji senayi devriminde ýaşap ýördi. Etapynda dördüncü senagat nemesine geçtiler de. Ýöne Türkmenistan'ın tek birinci ýene bu aşaňçy diýen birinji senagat nemesine
ýyrynyk ýeke tenagat önümçilik ýok diýerýärler derecede. Ni 90-njy ýyllar ben aýdyp bereýin. Türkmenistanda tenagatdan ýaýlek kärhanalar bardy. O Krasny Molut diýip bir 5 sanak presli fabrika bardy. O näme çykarýar diýseniz, gaz pliteler bardyr. Şonu çykarýar. O da üýtgeç gaz plitede däl ýönüm. Yani koroşoçu. Onun yine de bir fabrik vardı. O yerli tenagata değişli. Prujinli kravat çıkarıyordu. O hatırlayan orada şu döwürlerde demir prujinli bir kravat var. Onun üçüncüden Aşnevta Maş deyip bir idare vardı. Bu lokal lopuslu ventilatör çıkarıyordu. O da yönü şu Türkmenistan'da orta adede şolary alak tenagat idaresi bar diýmek üçin siyasi nemede propaganda nemesinde edilen zatlar da yani Krasny Moludam şonu alak Bar mı ne? bar ýalak. O bar mı bar 70 ýyllar o barda onun ikinci ýeňil tenagatynda bir şol kumat alınıp bir neme vardı tekstilin yani yüpeği tapak ediyen. Onun yine de bir tekstil fabrika vardı. Biz öndüren partamızın bir prosentine yeten noktu da işleyen dememiz. Yani şol oraya 70 yılda tenagat vardı. O näme üçin toğra hiç kim beren nokta. Geňdattır. Tenagat bilen meşgul bolmasaň oba hojalyk bilen sen intellektual nemäňi galdyrma nemesi ýokdur. Ya bu näme üçin edilýär? Ýörüýte edilýär. O Kazakstana agrar nemedir? O Baykanur gurondurlar bolýan ol öýleri üçin sebäbi on delilikänne radiýasiýasy var nemesi var. Ölse de kada ölsün. Diýlen ýalak nemeden ural bedilýän demelerde. O kömür şahtaları da atlar badır. O da magdan yani çiğ mali alma üçin edilýän demeler. Yani tamolyo döndürüp, vertalyo döndürüp da maşin çıkarıp görün tenagat düýümden ýokdur, bolonum däldir. O näme üçin toğra olur. Näme üçin? Ya da Gazanyň kellesi ya Türkmeniň kellesi. Yani gödü gök renk tarihi bolonunkudan kemi işleýändir. Ya da yani öwredende öwrenip bilen ok. Bizim nämämiz kim? Beyin guruluşumuz kemmi. Ya başka da adımız kemmi. Şoňa hiç kim jogap berýän däldir, berenem däldirler. O tarihimizde öýleri ýazýandylar. Bizim tarihi ýyzarlap görsek, soňky 30 ýyllyk tarih ýyzarlap görsek, propaganda, yani metbuat demesinde ýazylyp bir zat çykýan bolsa, şoň ýanky jogapkar irdatlaryna seredin. Bizne o arada ýörüýte perdaça da ederim kakdy etkemiyle. Şo taýda ütköş familyaları olursun. Hatam metel bizim Agbiyan familyalarımız vardır. Kramov dip çıkar. Şol ýalak adamdan at çykýandyr. Özüm Türkmeniň taryhyny ýazýan nemelerde şol ýalak. Hemme ýeke taryh däl. Yeter bolsa şonu alak nemedir. Näme üçin? Şu zatlar näme üçin sorgulap şu zatlar Türkmeniň öwrenmesi gerekdir. Ya Türkmen şunu öwrenmese o tarihin bilen yüzleşmese Türkmen özünü tapıp bilmeýär. Türkmen şu wagt yani milli şuur diýilýär. O norlany maşakdydyr. Türkmen başka millet bolup bilse helle diýendir. O da bir yani ayrınç tragediýaň netijesi. O milli duygu diýilende Türkmeniň
başına koturonlu yoktur, düğümlün yoktur. Evet, şu atlar yok adamını getiriyorlar da şu tay. Tövürü olmuşunu alaktır. Sayla valyan adamlarım şudur. Olon maktadı demeti beşmandı olsa, yani bunu demerek geçti. Biraz kazanç etti, sen milletini beylek sırtına tokonladı. Olon yani kılının ömürlerini yerim yok da. Onun ne ödümü görüp dörsün de. Ödüm köp zadi. O başka bir ediyen yalak kolun Türkmenin eli bile ne diyendir ödüm hüvüs gär ol diyendir. O ne hüvüs ediyenin düşündürüp bile noktur, düşündürür yalağım da oluyor. Hüvüs ediyor diyorlar da. Bilmezlikten ne diyen olmakları mümkün. Dağdanlıktan ne diyen olmakları mümkün. Ya da burada da kızgı diyen olmakları mümkün. Kantıma oluyor diyen olmakları mümkün yönü. Şu bolyan nemeler bu adını ben bedbahtçılık diyenler. Türkmenin eli bilen edilendir. Ödüm hüvvet bilen edilendirler. Şu bolonlu da yani bellep, çapak çalıp, avat çalı nemeli, ödüm tilkme telpekli, ak takıllı adamları üyüşürüp, el çarptırıp ediyorlardı. Yine bu matkaraçılığın yani en yoku nemette. Yani aylığın derecesi. Şuları yalak matkaraçılığı yedip ya yaşap namet etmen demedi umulu nokta. Şuları yalak yani bir aşak dereceye yetenlemeleri var da. Ne Kazakistan'ın bir yağdayı. Orta ben ehlisi birine mengeçtir. Onun yeki orta dedi der. Orsiyet öten bir devlet bolsa yeni yaxşı. Yani Orsiyet'in bir yağdayı. Kazakistan'dan yani emeden ütköşükler yok da. Yani şu postavet demesini Pribaltika'dan kalın alsan o yani diktaturu neyme dağıt yerlerdi. Yok. Hem bir saltanattır. Sultanlık demektir. Ve ömürlük geliyorlar. Yeketek adam sultandan üç küçük demesi yok. O kadaklanka Nur Sultan adına münasip. O akıllı adam o meseleleri çözüp bildi. O hakkında mimeller o ya şöyle o problemler Türkmen kudanım katı ullu da ve Kazakistan'ın yerli halkı 90. yılda bilmedim 40'a yeten oktu da 40%'de 38 mi neymiş olur ya 40%'de de Kazak halkı. Şunu varamazdan Kazakistan'ın teritoriyasını o neme sınırını bellep geçişti Orsiyet bilen. Kıtayı bilene demarkat ettiler de. O Ullokan da attır. Payitahtını o Sivir'in içine göçürüp şu tayda ne belki İlya'da o yer granit davatı bolma diyalak o ulu nemelere gittiler de o bunu doğru edilen daha da doğru deyip baka da vermeliler bu ulu da yönü dahilem oldu bunu başkaça devlet kuruluşu sistemine üns verip yani devletin yani saltanat değerlerinin bir normal kadalı devlet yani sürlü bilinir değil ya da yani geçişli ömürlük prezidentlerle geçişli sistem oturduk boluyatta oturtmadan kıyınam değerli. Şuna yeterlik bilgi, bilim Kazakistan'da Beyleki Respublikalarında hat yeterlikli. Yönü gelen ömürlük geldi de. Yani Nur Sultan Nazarbayev 32 yıl oturttu. Şu 7 yıl oturanım oldu. Yani iki sıra oturup gidenim oldu da Ullukan Avraylı ömrü 30. kadar kalkı. O
yadına in goğun emelleri bilen taklanmalı adamların biri olmalı da. Yani postsovet nemesinin içinde o geliş var. Bu käbir düdünlerim var. Elbet goğu onu seyretmeden yani gelme nemesi vardır prosedurası. Yani vazifeden gitme. Vazifeni yani hükümet indiki gelen hükümeti yani geçirme medeniyetten yoktur. Normativin akıtlarım yani demedir. Raspılı üçütlü diyerlerde ortalar. Bir anık deme değildir. Halkına düşüncesinin içine girdiler nedir? Bu arada gururun ediyen adamım yoktur. Şu kemçilin bağdığını üns veren cemiyetin bu da iyilen oktu da. O mesele ne şu taylarda 40 yıl oldu da 40. yıl içine gitti 30 yıl geçti 40'tan alıp başlattı. Baştakılar karıya ölmeli ya bırak olmalı kefellemeli infon çalışmalı. O çalışma prosedürü adam yok. Ya sen şu tayda öldürmeli. Ya öğün ölmeli. Ya da ne şu Kazakistan'a kıyalak. O ya da olmalı. Ne Kazakistan'da başka tevaplar kendi rolünün in ağır batyan tevabi şu transit yani sultanat değişikliği tevapli ne şu Çile şu bedbahtçılık şu ölümler nemeler şunun etaat nemez şudur. Ha, bu sultanat değişenine bunu yani zaintereson yani defi dinlemediyen başka bir topar güçler vardır. Bu ortlarım şoňa zainteresowundydyr. Kıtayım, Amerika'da, Avrupa Birliğim, o İran'ım, goňşularym, o her kimin öz nemetine çägine görä, öz deme, öwrümine görä, öz şeytanlygyna görä diýeli. O defitler vardır. Ortadan ne bakallar galdy diýip halk demeden ne hemme şu öz nemelerini şu taydan Arap ol bakamdy ya da tiyatri nemelerini orta türýänler gyrada galdydan yani edilen oyun orta çıktı da. On yani halk demonstrasyası bilen nemeti bilen hiçbir nemeti yok. Yani bağlaşan yeri yok da. Ya şu ölümler, şu bolyan dağıtlar hem beceri hem başka uyuşlum. İçindeki etatanım içinde de dürlü neme hizmet ediyen nemeler var da. Fikri maktada her kimin öz behsidi var. O birinin arkasında başka devlet var, birinin arkasında öğüdler var. O saltanat değişenle o gidiyen topor, geliyen topor bilen yani interesler çakmış ya da yani ortada nasıl yalak da açık. O yani derdi yani zödük bulmayacak yanlışlar ediliyor da. Yani o da kapağın yani Kazakistan'a çağrılması. Yani Tokayev'in ömrünü edip bilecek en ulu yanlışlığını ne etti de. Şu an gitmese de sayla öyle gidiyor da. Ne o? Ne bir bilmedim o yani tarihin başlamıyor da. Bu katı yanlışlar. Yani o akıl yetmeyen adam devletin başına gelen oldu. Diymek o tayda var. Yani akıl Arap yemedilen mekanizm yok diyemeli. O devlet sistemati oturmadık diyemeli. Yani bunun tesirini Türkmenistan bir de kızıklandı yani esas Türkmenistan'da yönü Kazakistan bizim komşumuz bizim soydaşlarımız yeni alak. Kazakistan'ın şu dağıtların başlayan yeri o Türkmenistan'ı köpüsü şöyle Türkmenistan'ı yaşak giden Kazak doğruluğumuz bizim.
Köpütüm Türkmençe, Türkmen mekteplerinin bu torunları kendileri içinde. Bizim 3-4 tane ne parta çıktı işleyen işgallerimizde başkaları şu tayda yaşayalardı. Değelinski'den, Dağşoğlu'dan göçüp giden Kadak demelerimiz vardı. Türkmenistan'da Kazakistan'ın bir fikir ya da yani tecrübe ya da nusko alıp transit vaktine geldi de Türkmenistan'a yani sultanlığı ikinci sultana, üçüncü sultana geçirmediler. Ya Eyli ya Beyli. Son tayinlerine ya 3-4 yıldan beri son tayinlerine gelip görünler Türkmenistan. Eyletine seyredip şunu ne eylek geçmeli. Oğlum tayinat görünler okuduk, beydip demedik bolun. Yani transitin ne goğu dileni Kazakistan ki şu bolup bilecek varyantların içinde goğusuz da. Edilip bilinecek transitin yani goğu varyantı mudur şeyini diyenler de. Ukrayna'da başa varmayan zade ya da başa varmadığı planları Kazakistan'da başkaça denep gördüler mi kendi yani? Son deme var ne? Saparasız Bağışlan ben Roşun Cangeli'den cevap vermeli oldum. Nerede durduk kemiğine? Buraya atlattım. İyin kovusu Kazakistan'da edildi. O geçişi. O ekspertler kimin edennem aydal biz üstü yapıklar gürleyen olmalı. Köp ildeşlerimiz düşünen o. Şu ekspertler hem şuna ulu baha veriyediler de. Kazakistan'da şu transit yani Nur Sultan'dan Sapara yılnamaydık geçen sefer şuun vakalarla karıştık bilenler. 19. yıl ödeyen ben yanlış mı? 1919. yıl Nur Sultan Nazarbayev 2019. yıl Sapara. 2019 bağışlan 2019. yıl Nur Sultan Nazarbayev yaşın bir sene vardı. Ne yerime yetişen adamlar vardı. O Tokayev'ı geçiriyordu. Geçiriyor onun yönü ödü. Gidip giden yok da. Giden yala gidiyor. Neme taknan ağrısında. Eli vadığını. Hiç yıkışır yalak olmadı da. Benim görmediğim boliyat bolun onu da görmüyordu. Onun Tokayev 3-4 günlük vakti çenli. Bir yemesine, lakamına, yani mebil yerler. Yani oturuç. Şol oraya alak bir funksiyonu hareket eden yalak olup görünüyordu daşından. Ne? O da patlak verdi. O kebaplarını yine ilerleyip yavaş yavaş ortaya çıkar. Yani bu halkın hareketi bilen yani Almatı'daki bolun atışıklar, talançılıklar ikisinin arasını ayırmalılar. Halk katı atudu, parahatçılık yolu bilen. Şu adam çıkanlarına katı parahatçılık deme bilen çıkıyorlar da. Sebebi 13. yılda mı? O can Neme'de halk Neme çıkanlar 500 adam inan attılar da. O memuryanını bilen tonlar. Onda da şundan korkman koçaya çıkıp o demonstrat edip hükümete arılarını bildiriyorlar da. Yani katı paragatçılık yoluyla. Yani şunu hemen fırsat bilip böyle bu işler ara giriyorlar da.
Misal üçün haysı güýçlerine sapara. Bunun içinde öňkü Nazarbaýewiň toporu var. O toporunyň köpüsü döwletiň belli bölüklerinden KGB'ň başlygy var, orunbasary var. Nazarbaýew adamlary bilen ýegeni. O parlamentiň başçynda gyýdy. Meclis. Ol yani Tokayev şolary men pikirimçe 100% diýeni etdirip bilmeýän bolmagy mümkin. Mümkin dällerini etdirip bilmeýän bolmagy hatam neme birtürlük aýdyn diýerler. Şoň üçin ýanky demonstrasiýa çykanlaryň talaplaryny bir jaý edýän hükümeti Astavka'yı verdi. İdyanın parlamenten Astavka'yı verdi. Yönü onu teretmeden yani Almatı'da yani atışıklar, yakışıklar, tağlançılık yara ulanıp başladılar da. Bu tal için KGB'ň zayini batyalarda o yara galyalar. Şimdi KGB'ň jaýy yani in gorugly yerleň biri bolýar. Beýleki yerlerden has gorugly. Oň içine birinciden girme, halkyň girme mümkinçiligi ýok. İçinde yara bardygyny bilme mümkinçiligi ýok. Ben şonu soracaktım. KGB'nin iç jaýynda yara duranny nereden biljek? Onun nerede duranny nemeden onun şu Almaty'da çoğunlar yani, hiç bir nemen gorugy ýok da. Yani militse zat ad boy berilen ýalak diýdi. Bunu yani bir zady neme etmenem neme edip bolýar da. Oşon koşup bolýar ekende. Biz deýstwe diýilýär da. O da o jenaýetin bir görünüşüdür. Ya şeýdip başlaýar. Bu neme diye hükümeti yani Tokayew ne 20 000 tane terörist o daşary güýçlerden badimäge etat bolmasa da şu etat bar ýalar edip o da KGB nimetine o gelin diye olaram hem tayin olup oturan ýalar şoň gelýärdi. Bolmasa bu öňgänden Kırgızstan'da olanda çağıranlarına varmadılar. Ermenistan'da şeyler. Hem çünkü Kazakstan'da aydı aytmak entek yani Çırdylyň uğramadık fiillerinde gelip bilýärler. Bundan hemmece soru alamatlardır. Nerede oyunun içinde oyun var bunu biz hem bejesini görüp bilmeýäs. Görme mümkinim däl oluyor. Ulu kartina. Aňyrdan gelýän neme Canva'da çıra tutýar da. Netije çıkaryp bilýäs. Aty elbetde atdygyny. Bu da atlar ertir Belarusya'nın başında da var. Rusya'nın başında da var. Bileklerinin başında vardı. Tabii devlet sistematında sultanlık demetine üpçün ediyen yapı vardı. Aňyrdan gelýän yapı var. O gelme prosedurası vardan gitme yok da. Yani ömürlük gelen oradan sultan. Başka nemden de yıkıcıyorduk demedi. Bunun öňüne nädip geçip bolur? Bunun öňüne ilk bilek yani vertikal ulast vardır. Yani hükümün bir yerik cemlenmesi vardır. Son bir yerik cemlemen deme dargıtmalılar, yerli hükümetleri. Biz şoň üçin yerli hükümet deyip yani demelimizde kän düşündüş geçendir. Yani Vlastın hemmece bir yerik uyuşmesi elmide ama hop bulur. Atırtatılinler
yanlıştır. Şoň üçin yani güýji maddi hem mali güýjem yerlere berilmelidir. Yerlerin erkinligini, öz baştaklaryny üpçün etmelidir. Merkezden oturup hemmede çözüp bolýan näler? Ne Gadarstan'la şu yerli hökümetin güýji bolan bolsa meselen çıkan yeri var mı canıdan? Şu taýda mesele çözülürdü. Gıykılığı mağrip gitmedi. Hiç adam olmadı. Başka meselelerim çıktı şunlarla yerine yerli adamlar biliyorlar yağdayım vermedi. Çözmedi mantat. Ne o birdir. Onun o hükümetin gelme ve gitme prosedurları vardır. Şu açık aydın olmalıdır. Hakametler gelmeden gitme prosedurları vardır. Yani hükümetin eyleki täze gelen hükümete geçme prosedurları vardır. Şu aralıkta yarım yıl ayın ardından yarım yıl geç döwrü bolýandyr. Şu taýda hem bekşin jogapkärçiligi gaty anyk aydyn bolmalydyr. O bolmasa gidýän şey bulaştırıp gitmeli. Başkaça olanı şeyle bolýandyr. Ýöne taşlak gidenle de bulaşıp bilýändir. Täze gelýän hökümet birini içine o işin içine girip bilen ok. Bu ýörükde proseduralar bolmalydyr. Bu döwlet sistemasynyň oturmasy diýilýändir bu zatlara. Postsovet biňişliginde döwlet sistemalary oturmadykdyr. Döwlet sistemalary oturan yerlerde hökümetler bir ýylda 10 tapar çalışma bilýändir. Hiç adam bolýan nädir? Ne Şwediýede o döwlet iki tapar hökümet çalışdy, nemetdi. Şo bir neme bolýan ýöne ykdysadyety hiç täsir etmedi gaýta ykdysadyety. Şo döwrüň nemesi öňkü döwürlerdir. Tam normal işleýär. O halk duymadım. Yani döwlet sistemasy oturan yerine şunlaryk bolýar. Bolmasa da ne şurýalyk saltanat nemesinde o nemetmeli. Bu adyny dogry goýmalydyr. Sultanlykdyr. Äkli Postsovet nemesinde. Ol ady döwletlerini bulan huýu häsiýeti şolar ýalaklat ýa-da pokny ýendirler. Öňleri ady döwletinden emetdir. O ödem kriptokratiyadır. Ortaýa Türkmenistan'dan üýtgeşik kriptokratik nemelerini hiç bir üýtgeşik yeri ýokdur. Şol bir ogurlukdur. Käbirdatlaryň düzgün ýalak edýändir onun netijede emmejesi büýük meňdeşdir. Gadastanam şunlar. Belarusiýa ondan emeter. Üýtgeşik hiç tadı ýokdur. Onu ýa-ni ady mentaliteti näme bular han görün näme bilenok tilenok diýeli bolar. Belarusiýa saltanatdan üýtgeşik hiç tadı ýokdur. Orçça urlayan diýmesen. Ya da Allahu Ekber diýen oktalyň Isus Hristos diýen. Din üýtgeşik başga hiç adam näme derler. Galan hemme adam meňdeşdir. O nemeligine çenli. Yani tamtıklıklarını çenli. O iqtisadiýatda da üýtgeşik nemeleri ýokdur. Moskwadan 100 kilometre ilak küçük görüm. Yaşayışın ýaýlakdygyny görürsüň. Tibiriň içine barsa taşlanan döwlet ýurtlar neme şäherlerden boldur. Owalardan boldur. Belarusiýalar mena şu taýda işleşip bölürde köp. Üýtgeşik hiç tadı ýokdur. Bokura telegraf diýip bilersiňiz, ol ýöne bokdur. Tedekdir. Ogurluk däle. Bu hemme jeriň düýbünde, ýani döwlet sistemasyny dogry oturdurmadygy. Kimin sebäpleri bilen, näme nemeti bilen nemetmek ol bolýar bu zatlar. Onu ne jemgyýet özi düşünmeli, gyzyklanmaly, talap etmeli.
Ben fikrime şol ýalak kemine bilmedim. Zoruňa jogap berip bildimmi? Hava sonra cevap verdiniz yana katı çılçırımlı uzayın. Bizim halkımızın köp batlığı düşünmeye kıyınraktır bu zatlara. Sapara. Hani düşünür ýalak Hava düşüner Doğru, ya ver bana olmaz. aydın aydıp versin. Aydın'a söz vereceğim. Ben aytsam islendik yankı revolütsiya diýip adlandyrýarlar. Ýöne men pikirimçe revolütsiya dälse revolütsiya başga kil bolýar. Ýine industriýa bir revolütsiýadyr. Industrialization diýile. O revolütsiýadyr. Nerede esker gördüň şol revolütsiýalar geçirilendi. Hiç yerde de näme ýokdur oň ýaly. Revolütsiýanyň maksady we ediliş usuly düýünden başga kilidir. Indi bärdäki näme diýerler? Yankı hökümetiň boşluğu ya da häkimetiň boşluğu boldy. Men görýän zadym. Ne saparada aýdyp geçdi. Nädip komitetiň yaralary halkyň eline geçip bilýär. Ýöne zat komitet diýende näli güýçsüz bolsun, akylsız bolsun, ýöne komitet eger öz yaragyny gorap bilmeýän bir guruluş ol, men kişiye bilemok kimi işleýär içinde ýöne. O bir guruluşdur. Döwlet howpsuzlygydyr. Döwlet howpsuzlygyny öz yaragyna eýe çykyp bilýän bolmaly. Mundan 1000 ýylyňa men şoň ýalyp şolar. Öz yaragyny eýe çykyp bilýär. Eýe çykyp bilmeýän bolsa onu ýöne dargadaymalydyr. Şol nädip halkyň eline geçýär, toraw var. İkinciden halk köçe çykdyna türkmenlere Müslüman öwrenmeli ýa-da etmeli diýär, köçe çykmaly diýär. Ýöne köçe çykmadan öň çözülmeli meseleler vardır. Vatandaşlar ol. Anan maňyna yankı halk köçe çykdy, hemme zat düzelýär diýen zat biz öňe aýdyp gelýäs. Gurban ulyna aýranyň bilen düzeljek diýilýän bir näme ýokdur. Düýünden. O iş son başlaýar, hakyky iş. Ve dowam eder o bir näçe ýyllar. Köçe çykylanda o näme vardır? Ýine halk köçe çykdy nämeler bolup bilýär? Provokasiýa. Bolarmy? 100% bolar provokasiýalar. Ondan soň daş güýçler diýilýär, daşardan güýçler goşuldy diýerler. Goşular, hökmen suratda goşular. Ertesi bir gün Türkmenistan öz güýjüne eýe bolandan soň, ýankı aýagyny basyp duran ýerinde durup biler ýalyk güýje gelen soň onanyň Türkmenistandan teýleki döwletlere şeýdip goşulyp başlar. Ol taryhyň ýazan kanunlary diýin. Şoň ýaly gynansak da gowzada der, men gowzat diýip aýdyp biljekler, oňa ýöne hökmen suratda şoň ýalydyr. Ine Russiya Gazastanyň içine girýän olsa, şol Russiya diýmek, şonu girmäne güýji bar diýmek. Gazastanyň güýji bolan olsa Russiya girerdi o geçen ýyl wakalarda. Ýöne güýji bolmansoň giren bolsa üýtgejek zat ýok. Ne sapara aýtdy, hemmesi o Aziya mentaliteti ýene diýilýän zat ýok. Adam adamdyr, oň etçe işen bellidir. Ol taryh suwd etdi muny bize. Aydın şuna aýdyp geçeýin. Seň sözüňden betmäkä. Orta Aziya ýurtlar güýçlense orsalýar. O tarap bolmaly. Bile de ne cevaptan var bile. Gel diye bu gezek sen bize hizmet et diye ne al bir neme dörecek bu tayda. Orsun 70% türkü milletlerdir. Tarihte aýtman ýörler bolun ýöne bir gadatan asardan jan Putiniň edil orstugyny men kän çükbän bardyr. Gattan tatar çykarýar. Indi daş güýçler diýdik. Ondan soň näme bolýar? Perevorot diýilýär. Perevorotdan gowzat däldir. Perevorot gördük bir tane. Niýazowy aýryp başga prezident geldi. Şol perevorot diýilýär. Peýdasy boldumy? Kişilere däl, köpçülüge, jemgyýete, halka, neslimiz üçin ýa-da şu döwlet adyna bir peýdasy boldumy perevorotun? Bolan däldir. Hiç geli peýdasy ýokdur ýöne, döwlet üçin gaty erwet bir zatdyr. İsleň islemäň Niýazowyň döwründe belki dolu derecede diýmeli, ýöne birazjyk ýetişen şol döwletde işler, belki käbir zatlara indi pikir ýöredip başlan adamlar dören olup biler ýöne hemmesi aýrylýar. Arasalaýarlar ol adamlary, ýerine täze geleniň adamlary goýulýar.
Indi hazırki prezidentin oğlu gelen ýagdaýynda da köp adamlar ayrılacaktır, arastalanacaktır. O 100% belli zaten. O arastalanan adamam ýöne işten ayrılıp pensiya uğradylan ola. Bunu ýok edilýär, bilýän elinde ýa-ni bir maglumatlary var. Bilýän belki wajyp bir zatlary bardyr. Olaň garşysyna işläp biljek ertir biri gün. Olar onu barlabam durmaýar. Bilýän bilen okmy diýip barlamaýar. Şüphe bolan adam ýok edýärler. Kanunyň ýok ýeri şoň ýaly işleýär. Oğluna geçen ýagdaýynda da köpsine komitetin başlygy ýa-da ýene şoň ýaly içeri işler ministri diýdi. Ondan soň beýleki ýankı esasy siyasatda rol oynayan belli başlı vezifelerdäki diýen şahslar var. Şolaryň hemmesi täzelenjekdir. O häzirki işleýänlerim türmäge baslar ýok ediler ýa-da gaçyp bilen gaçardaşdy. Oğlu gelen ýagdaýynda boljaklar. Ýöne ýok, oğlundan başga biri gelse, eýem gaty ulumaz ştatda ýaňky arassaçylyk iş edilýär. Indi ol arassaçylyk işi tapawdy ýok, ol adam gowa adam, erwede adam däl. Ýöne tarih üçin aýdaýyn, tarih adyna, bir Türkmenistan döwleti adyna gaterwet bir zat. Bir zady ýykyp täzelden aslında yıkılan adam ýok. Ýöne Xitaydaky näl diýin. İzne edilýän bir operasiýa diýende döwlete. Onun hiç hili peydası yoktur. Şahslara peydası vardır ve daşındaki bir iki tane nemelere peydası vardır. Indi halk köçe çıkmazdan yine çözülmeli meseleler, misal için yani provokasiyaları çözmeli sen. Halk köçe çıktı deymenken provokasiyanı ne edip önüne geçerin diyen sonra o cevap veriyorsun. Ondan sonra daşarı güçlere ne edip cevap veriyorsun. Daşarı güçlere karışya neme hakkı var değil mi? Hakkı bardır karışyan orada. O hakkını sonra yani bir zada Tüm güýçli orada şoda haklıdır diýip şeýdi aýtdan dogry. Ama güýçli bolsa hakkı var. Onu sen diýip bilmeýän sen näme üçin ama geldim näme etjek diýerde. Geldim diýe näme etjek diýe. Şo geldim näme etjek diýen soragyna jogabym bolan ýagdaýynda halky köçe çıkarmana taýýar diýip bilýän ýa-da halk taýýarlamak demek ne şo zatlara düşünýän halk bolmaly bir tarapda da. Ilaty bolmaly. Ondan soňra ýene bir näme ýa-ni pereворот bolmagy mümkin. Pereворот diýeniň näme bolýar? Başyndaky aýdaly islendik ol hökümetde täze şo taýda wagtlaýan hökümet bolsun. Şonu aýyrmak üçin näme edilip biler ol. Öz adamlaryny ýerleşdirmek üçin. Sebäbi halk köçe çykan ýagdaýynda halkyň öňe maýdyp geçdim halkyň ýa-da jemgyýetiň kellesinden geçen ýa-da jemgyýetiň etjek işlerini adam pikir edip bilmeýär, kişiler pikir edip bilmeýär. Onu kontrol edip bilen okyan. Sebäbi halky ýa görüp dursa halk köçe çykan ýerinde kontrol edip bolýan däldir. Bu lideri bolsun bolmasın lider olan yerler has servet rap oturýar. Ondan soň men kymara dostlar diýlermi? Sabaraga. Oo. Talançylyk. Talançylyk edýärler. Talançylyk edýärler, magazinlerine beýleki banklary hatda talançylyk edýärler. Onu Ýewropa döwletlerinde kän ýok, ýöne Amerikada gördük şo zady. Näme üçin edilýär o talançylyk? Ýine bir adamy göz öňüne getirin. 30-35 ýaşlarynda, 40 ýaşlarynda bir adam öýünde de 3-4 tane çağasy bolsa, o adamyň Türkmenistan ýalyk bir ýerde girdegisi belli. Ol adam şol pursatdan peýdalanar. O siz islemäň, o adam, gowa adam diýen düşünje o taýda işlän o. Biz hakykatdan hem o zatlaryň belki bilýän däldir ýa-ni halk köçe çykanda näle täsirleriniň ýa-da näle netijeleriniň gelip biljäni belki bilýän däldir, görýän däldir. Hemmen ağzında yine halk köçe çıkmalı, yine etmeli. Yok, halk tayyar olman, yine şu sorulara cevap verip bilmen, köçe çıkıp bilmez. Köçe çıkanda ziyan verir, köpçülüğe ziyan verir. Yine yöne koy bir zat cayların yakılmalı. Kazakstan'ın halkı, cayam Kazakstan'ın caylar yani. Yani caylar diyelim yani public binaları diyelim. Ya da maşinleri yakıyor. Kime peydası var bunun? Halka peydalamış oldular edilyen. O kapağı diyor, komitetin binası olup bilir. Yani sen o komitetin binasını yakanın öyle ne hemen suud ediyen otaydı. O yakılayan nemelere provokasyon bilen edilyendir. Yani provokasyolar edilenden sonra halk köşeye çıkanda birazcık ahır gazaplı olayan. Üç kaşık oluyor o zaten.
Türkiye'de de gördüm. Haydi yani toğutun gelse toğup buluyor da. Hava yine Haydi yani Türkiye'de de provokasyonu dedetin gelse. O tarafa da ervet tarafa da. hava. Videolarda zaten seyredip görmüş ol yaş yankı esasen 20-25 yaş arası özünü alıp barışına seyredip görmüş ol yiğitlerim. Hakiki durmuşdan yalı değil olar. O, bağırıp ya da elinde yankı bir neme değil ona yanıç doldurup butulkalara şonu zıngyalar ne şol çağağını hakiki durmuşda şon yalı değil. O gül yalak adam o. Gongstuyla dostuyla gatnaşyan yani hiç bir problemas yok adam. Yöne köpçülüğün içine çıkılan halk köşeye çıkıyor. O tayda adrenalin başka hili oluyor. Son onun provokasyon edip bir cahaya yakıp görkastan ikincini, üçüncünü, beşincini özleri gidip yakıyorlar. Ve şondan belli bir derecede neme değil memnuniyet alıyorlar. Netice. Yani bu da var. Köpçülüğün bir nemesi var. Talpan Bu da var. enerjisi var. Onu Hava. yankı haysi tarafa yönüktürötün gelse onun içinde bir yankı kajol provokatör diye de şu bir yıl geçip gitti de oluyor. Hem bir tarafa o tarafa da ervet tarafa da ekip biliyordu. Hava. O da yankı dünyada bu bir kendi bilgisi vardır. Talpaviyle dahil yankı yönetmeli hak upravlять talpoy dip giden yeterler kitaplar vardır. Ilmi, bağırlarlı. O şoralak demede talpani näde targatmalı bir forması vardır. Näde bir öjüktürmeli formüller vardır. O kitaplar yüzlap kitap vardır o demeler. O yani bilinmeyen zat değil. Onun için bu zatlara men tayinlik gördüm diyende de bunu başka yana etme için, çekme için kendi mümkünçülükler vardır. Sovet nemesinde de ne post-Sovet nemesinde de gereği şodur. Sebebi şonu yani terör deyip bahane edip dünyada terörün karşısına görüşüyor. Ona veya bu teorik ettiler. Dünya yani narodni terörizm deyip demeni siyasi rıçağı veya dünya cemiyetinin nemesini oturttular. Şuna karşısına görüşmeli. Onu hiç kim yok. Bu da anlatında başka da atlar badi fikir ediyen adam var mı? Yani şunu o edip yani oturduk bilirler de. Olmasa şu bir narod terörizmi arkasında kimin olur yani o yine spesslujbalar öyle de normal halk odatlara kendi örgütün verip duran nokta. Şu marka bilen onun usulü koşun türüyorlar. Tokayev demedi. Atın diye biz bir denedi. Kırın değildi de. Yani şu deme verme için edilen datlar. Aydın bağışla tözün ölümden devam ediyor. Yani yok. Şu safar ayında ben neme gelecek olan ne şu Kırgızistan'da da seyredip görende başlangıç çıkarttı yankı yumuşak görünüşünde hiç gili ne diyeyim bir problemsız hatta halkın dile getiren taleplerim yerine getiriliyor. Şol yağdayda da yankı köşeye çıkan köpçülük massa başka hili formalara geçip başladı. Düğünden başka hili üytkap yani üytka şu tizligem yetişip olan ok yani analiz edip yetişip olan ok nereden embolya deyip. O da yemeğim neyme demek oluyor. Halk köçeye çıkanda bir talavı vardır. Talap bilen köçeye çıkandır. Tamam köçeye çıkan halkın ya da köpçülüğün belli bir derecede bilgisem berde vacip yani nece derece ediyen işinden düşünüyor ya da biliyor. Kazakistan'da belki 10 milyarca adamlar köçeye çıkan vakti neymiş çıkkanından bilen değildir. Yani beylekler çıkıyor benim çıkkan deyip gidip oluyor da o köpçülük işi şuna oluyor. Son kıyadayda da geliyor yankı yaralı çatışıklara getiriyor. Yani LPG'nin bahası kımmatla deyip çıkan adam eline yaralı vuruşturuyor. Yani son yağlaydık görkeceğidir. Son terörizm diye son daşından koşun savunuyor. Yani berde istenen zat bilen hayatı ya durmuşa geçen zat başka hili oldu.
Yani köşeye çıkan bir mağazana islendik. Daş güç olsun içeriden birileri tapaldı yok. Onlar ulanıp bilýärler. Beýnen sakda. Ya gatan sadine. Tapar aydı yüzlerce kitap yazıldı. Ya o işler öğrenildi. O bizde de esasen habarlarda verilen maglumatlar bilen ortaya çıkýas ya-da şoň bilen öz pikirimizi döretýäs habarlardan. Yani habarlar edil şol sizin pikirinizi döretmek için verilýär. Habarlara kendir üns vermem. Özüňiz öwrenin. Näme bolýar diýip başagynda. Soňam taryhyna seredim bolýan wakalaryň. Menem habarlara seredýän. Näme üçin Ýewropa başga bir zat diýär habar, şol yani habar berýärler. Habar diýmek bolan wakany näme boldy? Ine habar diýmek şol analiz eden o wakany. Habar berýän. Men habardan aýtdym. Habar berýärler. Ýewropa habary başga bir zat diýär. Russiýa habary başga bir zat. Amerika ýene başga. Türkiýe başga habar berýär. Şo wurdat diýdim hemmejeti. Vaka şo bir vaka. Bir vaka hem mesem Kazakistan, hem mesem bizim dünyada yaşayanlar. Başka Mars'ta Kazakistan aýtdan däldir. Onda näme üçin habarlar, türlü habarlar var. Ol habaram ýa sahnany her kim özüçe renklendirmek isleýändir. Her döwlet öz bähbidine göre renklendirmek isleýändir. Yani garşyklam şoň netijesinde bolýar. Yani bu zatlar ýene 5 günde bolan aýdaly ýa halkyň ayaklanmasyny ol Kazakistanyň özünde istihbaratı bar olsa ya da döredilse, ol gaty çuňur analiz edilmeli bir zatdır. Ýerde näme bolsa we bilip bolanok türlü variantlar var. Ve ýanky aýdyşyň ýaly o taýda Hytaýyň bähbidi bardyr, Russiýanyň bähbidi, Amerika, Ýewropa, kän daşyndaky döwletleriň bähbidi bardyr. İçindäkilerin bähbit bolmaly. İçinde de topur adamlar var. Inde de elbette içindäki bähbitlerim bardyr. Ýene bir zat ýanky saparaňa aýdyp geçen ýene häkimetiň çalışmagy ýa-da bizde şol zatlar ýok bolan için Türkmenistan, Özbekistan olsun Postsovet respublikalarında häkimetiň gidişi, täze häkimet gelmesi, ýani häkimet diýmeýin, hökümet çalışığı proseduru ýokdur. Düýünden ýok. Bular ýa pereворот bilen gitmeli, ýa-da daş güýçler bilen, ýa-da ýanky halky köçe dökýärler. Şoň arkasında da öz arasında ılalaşyk elýändirler. Bir topar bilen beýlik bir topar. Ine şoň ýaly gidilýär. Ýöne bir zat aýdyn Koreýa, ýanky Demirgazyk Koreýa. Şo taýda da ine hökümet bolmasa kakasyndan oğluna geçýär. Şo taýda da bir topar adam öldürilýär. Bir topar araççylyk işler edilýär. Ine iň bir ýapyk bir sistema hakynda aýtýar. Hatta öz dowanyna ýalňyşmasam öldürýär. Ya türmeye başlayalım. Ağası oluyor. Ulu olmalı. Doğru mu kemine? Şeyler neme var. Bir giden adamlar arasalar Olmazsa şoň dowany birazcık näme adam bolýar. Yani yumşak näme özem daşary ýurda gaçýar, ýöne daşary ýurda gaçanda da ol birazcık ýalňyşmasam surat çekýän aýdym aýtdym. Şoň ýaly bir nämesi var. Ol siýasatyň, döwlet işi bilen işi ýok ağası. Yani şonda da şonam öldürýär. Sebäbi ol sistemaň isleýän zady. O şartdaky sistema ya da mehanizm var şu taýda. geçiş şol, öldürmek. Geçiş. Osmanlı padşahlara öldüre geçýärlerdi de. Ol neme däl, ol çaresizlikden emedilýän zat däl, etmeseden bolar ýöne. Şol bir däp bolupdyr yani geçiş däbi şol. Merkel nädip gitdi? Merkel o bir gece ol uğurlama bir nemesi var. Nemslerin milli o neme aýdym var diýin. O ansambl nemesinde şonu dinledi. O bir sancak gül verdiler. Gitti. Merkel gitti. O Nazarbayev nädip gitti? Yine 3-4 günlük içinde olan zat da. O Merkel'in bir ay bundan öň boldy. Merkel bir ay bundan öň Merkel gitti. 3-4 gün bundan öň Nazarbayev gitti. Şu wagt indi şu postsovet respublikalarynyň sistemasyny saklap kalmaklary üçin gerekli şertler aýdyn. Dünýäde internet diýen zat bolmaly däl. Sebäbi kaçanda media, yani habar verişleri işleri ya da bir-birine adamın öz düşüncesini aýtýan bir platforma
100% elinde olan ýagdaýynda sen o sistemada dowam edip bilersin. Yani şu gün internet var ve daşardaky aýdaýyn pikirler içerik girýär, içeridäki pikirler, düşünceler hem daşary çykýar. Yani o diýmek näme diýmek? Sen o mehanizmyň işlemeýär diýmek. Yani şoň üçin hem reforma geçirilmelidir. Hava. Ben bir Biz söz gene- alsam. Deme kemiğine bir söz versen Ha, ben bol burada olsun. yardıma düşen aydayın çok karraptır kemiğine yattan çıkıp gidiyor o gidiyor o fikir. Aydın yani işinden ayrılır deyip de köp adam yok işinden ayrılır öldürülüyor. Yani şu Türkmenistan'da Berdunhumedov'un yerine oğlu geldi. Şu bu hakkı işletmiyorum. Yokuruk ödüpedeki adamlar vardır. Yani, ödem yatağı külçe oynamelerden. İş adamların içine geliyor. Kavr hala. Siz işten ayrılan yok. Siz yok edil yani. Ayrılıp yok edil yani. Sizin yaşama demeniz, şansınız müngden bir hem değil. Şu taydaki oturunlu demesi. Ayna tereden yalak aydıp verip bilecekler. Müngden bir hem değil. Biri almanın şansı. Yani şu tayda yani paragatçılık yol bilenem. Atadan oğlu geçenine de. İşte oğlu ne adamlar var da. O etadı külçe koy adamlar. Şolon yaşama şansı. Hayette diri alma şansı. Müngden burada deme derler. Şimdi Kazakstan'naka teredik görün. Nazarbayev'in adamları da ödüm otu değil. Yok Burvan olan. Kağıban başı ordinatörü var. O biri yeğeni belki koyun adamdı. O Tokayev'im yetiştiren adamdı. O bili deme kağıban başı bilen ordinatörü şolon yaşama şansı müngde neyse. Yo ayırdı hopsuzluk ministerini. Ayırdım onun o yönü ayrılıp deme del. Yok edil. Eýem watan döneği diýip näme? Ho. Siz näme sorardın? Hatım yokum duruyor diýeňim ya güýçlü duruyor diýeňim. Ben Nazarbayev'in başkalasynyň töwereginiň ellerine puly hata verip berende. Ortaýadyň eskere yani вооружённый силы diýerde. Ortaýadyň göýerýän büdjetiniň 4 ýer. Ortaýadyň armasyny yıllık nemesinin, büdjetinin 4 ellerine pul var. Yani, şu pulu bolan adamların yaşama şansı yok. Nehilik betbakçılık. Şunu yönü yani adam yalak gitme gelme düdüğünü kurnosan şu da atlardan halat oluyorlar da adamlar. Düşüneyim elde yalak da. Devlete gelme, gitme prosedurası aydın açık deme olsa demek ki yaşap biliyor. Bunlar yaşap bildi, halkam yaşap biliyor adam yani. O bizim mememiz maksadımız şu sistemani oturtmak. Şu oturmasa Türkmenler hiç vakit yakın Türkmenler de postsovet demesinin içinde. Hiç kim yani hükümete gelip neyse oğurluk kadın cedey. Son yok da. O yakı ödün köm derdim çağan, çuvan, o ne veren bile yok korku diyen de. O şu näme var? Ýene satda maşgala meselesen berde ara girese mentalitet mi son ýaly men bilemem. Maşgalany goşýarlar. Ýene bolmasa Nazarbayewiň gyzynyň näme işi var şu meclisin başlygy bolmak. Näme işi var şu taýda? Yani kapara Türkmenistan'daki ministerler aýtdyňyz, ministerler muny maşgalasyna ýansytýar diýen. Öz güýjini maşgalasy bilen paýlaşýar. Oğlu gyzy ýegeni bilen paýlaşýar. Soň minister giden wagty aşağındaky hemmesi bilelik alyp gitýärler. Gater betsa. O belki Şolon garnaş olmadı hoply. o wagtlar. Taňa bagly adam däl bolden garnaşy. O. Yani bu da atları düşünüp düzgünü talip oluyor da.
Bizim tekliğimiz şol bunu ana ona akıl ettirme diyalaklar değil. Şu devlet mekanizmaları oturan yerler var. Nerede oturduklar? O yeten bilgimiz var. O bizde nerede oturtmalı? Ona yeterli bilgimiz var. Yaşlarım şunu öğretip diyoruz. O çok ötürünü oturulunu şu gideceğim adam yalak gidiyor. Geleceğim adam yalak geliyor. O tövürün neklerim adam yalak. Ne gidip okuyum var oldu. Yaşap buraya. O biz sizin öğleninizin, yeteninizin yok olup gidenin taraftar değil. Diyorum sizin yani şu at hüküm ravan adamdan o çağaların, çuğuların, ne verirlerinin yaşamanın taraftarı. Adam yalak. O geçişem adam yalak oldu, gelişem adam yalak oldu. Bular yalakların hiçbirinde neme kalmıyor. Yönü devletin resursları var da, potansiyeli. Şu ehli Türkmeni, içi daşı bilen, hemmek şey yetiye, art yarım, o şunu yönü adam yalak bulunmağa akıl yeten o. O bizim ne kim zadımız, o başına gelenlerde de yok, o cemiyette de yok da. O cemiyet olmasa adamlar durun. Ya şunu şey o adam yalak nımat verip dur Huday onu şunu adam yalak paylaşalım. Ulan olayım. O toprak verdiler. Onu da aile malin. Peydamda ulan olayım. Diyle düşünceye yetirecek olup oturuyor da. Buların tersini hiç yerlerde. Ödüm sonra görmedik bu yerler. Ya bu dedi gen kaldırıyan dağıtlar şu. Olmasa buna yeterlik bilgi bilmiyordu katiken. Öğrenip bu yer. Bizde şol näme var? Inen şu häzir aydaly islendik döwletde bolsun tapawy ýok. Bir tertip, düzgün ve kanunun üstünlüğü bolan yerinde ine näme söz vardır bizde? Allah bilir diýen söz vardır. Ya da Hudaý bilir diýen. Ine şol sözü azıra ulanyp başlarsınız. Sizden bilip başlaýaňyz. Prezidentin haçan gelýär, haçan gidýär ýa-da beýleki deputatlaryň haçan gelýär, haçan gidýär şolary senen bilip başlar. Sistemaň bolan yerinde bilip bolýar. Ol bilmek diýmek näme diýmek? Öňünü görmek diýmek. Ertgirini görüp bilmek diýmek. Elbet zat. Şol bolman ösüş bolýan däldir. Öňünü görüp bilmeýän ol. Türkmenistanyň şu günkü adaýynda öňünü görme şerti ýok, mümkinçiligi ýok. Ýa-da hakykatdan bilemok näme boljagyny. Eme kemin eme aydın bir gen murat var milletler diýin. Yani Berdimuhamedov 30 ýyl öňüne teredip şoň proýekt düzjekmişin şoň adatdan naşary eme çağırıpdyr diýär. 30 ýyl däl şu atky problemler bar da, pasport problemleri onuň daşyndan alan o 2,5 milyon halk barady. Şondan ulu problemi yok işte. Şunku problemi çöz 30 ýyl lakin onu o çözecek adamlar çözer. O çözüp bolýarmyş diýenmişmişem ýaýra diýerler. Hawa ne şu 30 ýyllyk nemeni şu proýekt barada adatdan naşary neme çağırıpdylar da. Halk maslahaty. Halk maslahaty. Söyleme. Hawa. Bu mesele çözüyor adam bar eken onun için. O dünkü çözmeli meselen de pasport problemi bunu daha da kalmadı. Lalla. Sapa rağmen şu dayda bir komentariy var şonu okap. Öz pikirimi aýdaýyn. Bir ildeşimiz yazıptır başkan Türkmen diye. O nahil gurung diye köçe çıkmak, o ayaklanma, perevorat etme. Baron deline gül al diye. Şonun ýaly ýanky mesela gelýärdi. O bolýa ýene Belarusya'da köçe çıktılar. Gülem aldılar. O gülem aldılar. Ellerine hakykatdan hem güller bilen çıktılar. O bolýa ýene perevorat o sözüne alaly. Däl de ýöne ayaklandı. Ýene bir zat boldy.
Qazaqstanda, Perevorovda meňzeş bir zat boljak boldy. Ana indi netijesinde o görürs bol. Yani bir hepdeden hasam o belli bolar. Bu yine şu neme, şu pikir Türkmenin o klasik diýeli. Desturi pikiridir bol. Desturi. Pikirleniş görnüşüdür Türkmenlerin. Näme üçin şunu ýaly pikir edýär? Bu Qur'an ulyna ayırsaň düzelip gidýän ýalak bir zat da. Başga hiç zat däl. Köpelgerim, köçä çyksaň düzel ýa. Qur'an ulyna ayırsaň düzel ýa. Ýöne näme sereden oklarym, o Niyazam ayrıldı da. Düzeldi mi? Nazarbayev mi ayrıldı şu an? Nazarbayev ayrıldı. Düzeldi mi? Belorusya'da köçä çıktılar. Düzeldi mi? Näme Qazaqstanda köçä çıktılar. O şu an bir düzelme bar mı? Meňzeýärmi? Ya bu taýda kemçilik näme diýip soramagyň ýerine şol bir ýalňyşy bize mi edildi ýa-da ol näme bar? Sapara. O wagtynda şu otly geçýärdi, demir ýol bar. Mal wakyalar. Şu otly gel berse maly bolup bildiğince uzaklaştırýarlar da demir ýoldan. Mesela bir şu taýy gitse hemmesem gidýär diýär. Bulam şoňa meňzeýär. O hemme köşeye çıktı bizem çıkaldı ya netice verip vermediğini hiç kim soran yok da yine bulam şu kelledeki neme problema. Anırsına o sereden ok. Başkan o kim bolyan olsaňam. Kemine o taýda ruhsat bersen köçe çıkmalı däl diýilýän bir O zady da gelen ok diýene şonu ama aýtjak bolýar. Oňa da biz o zady diýemiz o. Onu o Köçe zady çıkılan gelen ok. ýagrda köçe çıkılanda dörep biljek ýanky riskleri var. Şol riskleri garşylap biljek derejeye yetmeli adamlar, köpçülük. Onu bolmaz däl, 100% diýip oturýan. Köçe çıkanda bolar. Soňam köçe çıkmalydygyny bärden tapara kimin aýdyp bilen ok. Halk köçe çıkmaly diýilýär. Halkın köçe çıkmaly, halk birine boyun eýgenderdir. Konstitusiýadan ýokarda bir zat bar bolsa, olam halkdyr, ilatdyr, köpçülükdir. O köpçülük köçe çıkanda sen şoňa hökman suratda mysal Çıkma diýdiňem çıkar öýdi. Qazaqstanyň halky köçe çıktı. Ine biz olara garşy bir zat diýemiz ola. Gaýtym köçe çıkan olsa şu işleri rowaç bolsun. Näme bolsa da düşünjeler. Yok ne aydın. Nämetsi däl, köçe çıkmaly däl diýilýän düşünje ýok. Diýilen zat aýdylan ok şu wagtda da. Ol Aýdylmady. Näme o türkmeniň kellesiniň içindäki bir dünýäsi bar, daşyny gören ok. Şonu aýtdymy kendi ýa-da ol öz kellesinde bir Yok, garşydaş döredýän bolmaly. Oň ýaly bir zat ýok. Düşünce garşydaşy. O bu taýda aýdyn aýtsan. Halk köçe çıkanda ben bir zat aýdyp geçen. Ine demokratiya diýerler, soňra aýtdylar halk köçe çykdy diýerler. Demokratiya diýmek halk tarapyndan dolandyrmakdyr. Men demokratiýany ýani tarapdary däl demokratiýa. Yani oň ýaly diýsen demokratiýaň tarapdary bolmadyk adam diktatoriýa ýene bir zat bolýar diýip pikir etmem. Yani men demokratiýaň tarapdary däl. Ondan başga da 50-60 tane näme var. Döwlet dolandyryp görnüşleri bardyr. Indi demokratiýa diýen adam halk köçe çıkmalı. Köçe çıkın. Demokratiya olýan olsa halk bir zat diýer, sen hem yerine ýetirersin. Prezident olsaň da. Ne şoňa demokratiya diýer. Halk diýmeli men köçe çykýan diýip, sen hem şoňa boyun eýmeli bolýan. Ine demokratiya. Ol halk köçe çık. Özüňem demokratiya sözüni ulanýan. Ýalňyş da. Halk köçe çykanda şoňa her kim şoňa şol halkyň beren ol nämesidir. Elbetde biri tarapyndan däldir, bir topar çıkmaz köçe 5-10 adam. Halk ayaklanan wagty sen hem şol halkyň wekili bolýan bolsaň, şoňa hökmanyň suratda hormat goýmaly bolýan, şol beren kararyna halkyň. Ve şoňa kömek etmeli. Sen hem şoň içinde. Sen hem şol halk bilen birlikde hereket etmeli. Näme edýänem bolsa. Ne şolum halkyň köçe çykmagydyr. 500 adam köçe çykdyna halkymyz köçede halk yok. Ananyň biz halkyň näme diýeni mene gaty gowy bolmasa da yeterli derecede tanayan diýip bilýän. Halkyň näme diýeni. Toparyň näme diýeni. Yani şoň üçin o sözleri garşdyryp bir hili gaty erbet bir zat ol. Özüňe men sözlere kän üns berýän sözler
bilmän bir zat diýen wagtyň manysyny ine dürli watandaşlar men bir pikirimi aýtgan, onu garşydaky adam başga hili kabul edip bilýär sebäbine demokratiya diýen özüm. Soňa aýtsam ine halk köçe çykmaly. Oturmaň, köçe çykmaň diýip berden halka şeýdip ýagny buyruk sözlemi diýil ýa. Buyruk sözlemi gurup bilmeýän. Emir cümlesimi? Kemine Türkmençesine hem böyle. Yo neme aydın. Yani yüzlenme, halka yüzlenen olsan yüzlenme sözlemi kur. Buyruk veren olsan buyruk sözlemi kur. Yani bir gramatlı adam değil yani. Ne şu indi düşünüp başladım ne dediğini. Gürlep bilen adam eken gramatlı. Sözlem vurup bilen adam. Ya Hakiki vacip saat bulan hem mesela ben fikrim. ya aydın men nemen aydayın her bir sözün öz manysy var diýdin. Şu doğru da Türkmende her bir sözün adamın Ters özüne manysy. göre bir manysy var. Ola Ters manysy var. ütkap bilýär. Şoň üçin düşünüp bilemiz ok. Ama neme Türkmenlerde näme diýe kommunikasiýa ýa söz ara gatnaşygy problemasy var. Ine ýokary okuw jaýlaryna gitseňiz, ine biz gördük de aýdym ýokary okuw jaýlarynda mysal üçin o köçe çykmaň erwet taraplaryny gürrüňletdi ýa-da saňa egzamine girýär. Disavantajlar diýär-de, onu Türkiýedekiler yani disadvantage diýär inglizce. Şolaryny ýaz diýär-de. Köçe çykmaň mysal üçin, o köçe çykmaň erwet taraplaryny ýaz diýär, saňa berýär. Ýanyndaky adaýda köçe çykmaň gowy taraplaryny ýaz diýär. Egzamin şonu ýal geçirilýär. Soň sen elin galdyryp muallim köçe çykmak erwet däl gowy diýsen egzaminden geçermi mysal üçin. Ya o taýdaky näme ol däl maksat. Ya bu taýdaky maksat näme? Türgenleşik geçirmek. Ya erwet taraplaryny ýazyp bilýän bolsaň, diýmek gowy taraplaryny hem ýazyp bilýänligiň manysyny berýärdir. İkisiniň erwet we gowynyň tapawudyny aýryp bilýänsiňdir. Mysal üçin inglizce näme gitseňiz, birinjisi essay diýilýär-de. Beyannama yazmagy öwredýärler. Beyannamada da şu zat vardır. Gowy tarapy, erwet tarapy. Ine inglizler näçe kellesi güýçlürek diýsen şu zatlary ýazdyrýar. Türkmenlerde bilemok, men hem okudum ýa ýadyma düşenok belki. Okuman okuhan bolmamyz mümkin. Indi bu taýda ýa bir ýyldaşym gülkünç zat barmy diýe ol bizim düşen ýagdaýymyz gülkünçe. O iň baý bolmaly ýurdun iň garyp halky bolup durýar. Bundan gülkünç zat barmy? Buna gülünmeli hakykatdan, yani gülmekden ağlawan bilersiňiz yani. Şo derece erwet bir ýagdaýda. Yani Türkiýany pikir edin, hiç bir tebii resursy ýok, bir ekýän zady pomidor. Pomidor satýas diýip, o şonuň bilenem pul gazanýan diýip öwünüp bilýärler käbir halatda ýöne. Türkiýanyň ýagdaýy döwlet altyapysy diýeli güýçlä. Halkyň düşünjesi hem belli bir derejede güýçlü. Yani Orus bilen deňeşdirende Türkiýanyň bürokratiýasy gaty ýok orada. Gaty ýokda. Yani korrupsiýa Sultanatın burada gitme prosedurası var mı? Şu wagt Türkiýanyň iň agyr, iň erwet ýagdaýlaryny ýaşaýdy. Edil 70-nji ýyllar diýe 70-nji ýyllarda ýaşamadyk ýöne 70-nji ýyllaryň ýagdaýy diýe. Ine şonuň ýaly bu taýdaky mesele o köçe çykmaly däl, köçe çykdylar. Ine misallar var. Belarus, Kazakystan köçe çykdy. Saparal bu saatleri ekranda düşündürmek edil neme ýalyk yani maksat bize başgatı komentaryalardan şo çykýar da mecbur düşündürmeli bolýar ondan. O şo zatlar indi bu taýdaky bolmaly zat näme? Bu taýdaky bolmaly zat näme zat kemde? Ine bular o köçe çykdylarym da bolmady. Belarusam köçe çykdy bolmady. Kazakam köçe çykdy näme boljak? Şu wagtdan häzir üýtgeçik zat bolmajagy görünüp dur. Iň erwet zat, iň erwet yani iň gowy ýagdaýy Tokaýewy saýlawda iyi berjekler. Tokaýewyň gitme prosedurasy ýok da. O taýan bar. Şonu ýalyr ýagdaýam bar. Ine şu zatlary ünsü çekjek bolýar. Ine şu zatlardan misal alyp, Gurban ulyň ýagdaýy näme bolar? Şu zatlary pikirlenip bilýäňizmi köpçülik bolup? Ine sonra alamaty da. O bu näme meňzeýän däldir. Ol 18 ýaşyna gelip enem atam öýlendirýär, soň bir kısan çağa bolýar, çağany bakyp bilmän Türkiýe gelýän ýalyk bir ýagdaý däldir bu.
Bu zatları gülünmelidir. Hakikaten şu zatlara gülmesen düzelyen değildir. Şu zatlara biz sağda olupduruz, o olupduruz, bu olupduruz deyip o günahına ay Allah düzelsin, Allah bir zatlar eder deyip Hudanın üstüne yükleseniz düşecek gününüz hem şu olar. Ondan sonra size o taze Türkmenistan grup berceği adam 2-3 kezek pikirleniyor da ana näçe akıllı adam var misal için. Şoların näçe prosenti o Türkmenistan düzeltmek için can ediyor. Gata az böyledir. Gata az böyle yani sağın artıyor yuvaş-yuvaştan her ay gördükçe artıyor da yani näme üçün şonun ýaly bir islew ýok. Sebäbi şu zatları analiz edip bilmeyen adamlardan halkın köp böyle analiz edip bilen o gülünmeli zada o gülmeli del diye etmeli zada etmeli del diye siyasata koşulmalı del deyip o gezip gördünüz yine. Siyasata koşulmalı del deyip maslahat veriyorlar. Şu zada gülmeli mi gülmeli del minde. O gülmeli. Siyasata koşulmalı del deyip maslahat veriyenlere gülmeli. O arkada diyenlerin üstünden gülmeli. Gülmeli hakikaten. Kur'an'la aydımaydı ya gülmeli. Bu zatlar gülünecek zatlara. Hiç bir dünyada bolmayan bir zat bu katı olup maskaraçılık. Indi yankı neme geleli. O bolya yankı aydan sağanan yurtlarımız o Belarus, Kazakistan o köçe çıktı bir netice vermedi. Yani nemçin Fransa'da o köçe çıksa halk netice veriyor. Nemçin Fransa'da o köçe çıkılsa netice veriyor. Amerika'da halk köçe çıksa netice veriyor. Belarus'ta yeni beylik yerde netice vermiyor. Yani esas soru şu tayda. Bizim post-sovet bolonluğumuz için yani yankı sağanak bereyse para kayta diyen Belarus, o Kazakistan, bunların post-sovet, bizim post-sovet, o kılık haysiyetlerimize menzeş düşünce, o terzimize menzeş bolonluğu için biz şolardan misal almalı. Şolarınki bolmadı, nämçin olmadı. Sebäbi biz boldurjak bolýas bir zady. Boldurma üçin bolmayanları nem etmeli, analiz etmeli. Ýene bolmayanlygynyň sebäbini aýdyp bereyim. Menim düşünjem ýöne bu. Dogran bolman bilen. Ýene bularda Lukashenkany aýyrmak ýa-da Nazarbayewy, Tokayewy aýyrmak ýaly düşünje bar. Ýöne bularyň gitme prosedurasy ýok. Bu bir problema. Gitme prosedurasy ýok. Ondan soň olar gidenden soň näme etmeli? Bu ikinci bir problema. Niyet gowy. O diktator iýerel diýerler. Gitsin diýä diktator halk köçe çykdy, hereket etdi. O Belarusyada eline gül alıp çykdy. Kazakistanda da eline yara alıp çykdy. Ýene iki sanak o maksatlary bir ýöne hereketleri başka bolan misal. Nämçin netice vermedi? Sebäbi maksat doğru tamamlanmadık bir maksat. Şolary ayırsak düzelýär diýär, Gurban ulyny ayırsak düzelýär diýär ýene. Bu gülünjek zat, bu akıllı adamlar bu zatlara güler. Hakikaten gülerler. O size gülkünç däl diýip o beýleklere de gülkünç dällik manysyna gelen o. Şonuň ýaly Türkmenistanyň içinden ama o akıllı olup çıktım diýmek gaty olam gülkünçdür. Akıllı olup çıkanlar var, olar ýöne gynansak da halk köpçüliginiň ýanyna ýakynlaşmaýar. Näme üçin sen düşünen o? Bir iş etjek bolsaň düşünýän adamlar bilen iş edersin. Düşünmeýän adam bilen iş ýöreýän däldir. Buna güldüm, ona güldüm diýip gahar edip torsoýup diýämi näme diýär bir söz var. Sapara benim käbir türkmen sözleri ýadyma düşüp gidýär arasynda. Doğru zat däl. Bu neme var? Ýene sapara sizin bir aýdan sözünüz bardy. O taryhyň bilen ýüzleşmeli diýmek sözü var da. Näme mana gelýär bu zat? Taryhyň bilen ýüzleşmek diýmek ay geçmişde türkmenler gaty döwletler gurup durur, beýik halk bolupdyr diýmek däl. Taryhyň bilen ýüzleşmek diýmek edilen ýalňyşlyklar bilen ýüzleşmek diýmek. Geçmişte o nähil ýalňyşlyklar edilen bolsa, o ýene şolar bilen ýüzleşmekdir. Şu taryh bilen ýüzleşýär, o bu gülkünç däl diýär-de. Ýöne bolýan zat ýöne köýjek bir zat,
Yöne köyecek bir zatta näde? O çözüme gidip bilen oklar, çözgüde gidip bilen oklar. O katı gülkünç. Kemine gülküncüm has neme yani bir kaptalı ağacı beylek tarafı yani bıçağı sırtı değil ya da o bu tarafı gülkünç beylek tarafı ölüm de ne şu at parahat yol bilen yani Türkmenistan'la Berdimuhamedov'dan oğlu Serdar'a geçti diyelim. O parahat yol bilen. Yani atadan oğlu geçti. Sultanat atadan oğlu geçti diyelim. Şu parahat bolmağına karamazdan şu tövürüğündeki ne şu at Berdimuhamedov'un tövürüğündeki adamlar münglerçe çıkar onu tani. Şolong yaşama şanti müngde bir Maşgalası bilen bilelik. başkalası bilen müngde bir. Yine şunu görmemezlik hem gülkünç hem tragedidir. O gülküden sonra tragedi başlıyor da. O möhleti ne fevralda geçirecek deyip ben şu nimetini. Şovun başlamağı mümkün. Yine sizin yani yaşama bilen yaşamadık demeğinizin haratında ne bir kay var da. Şu siz ağlayanız mı, gülüyanız mı ya da akıl etiriyanız mı? Yani bu da atları o elimde ama ne ile kıyın orada da şulardan çözüm vardır. Çözümü devlet sistemini oturtmaktır. Bu anzatat değildir. Biz bunu anzatat deyip demeden yok. Yani şunu oturtup bolyanlığını biliyor. Oturtma mümkünçülüğümüz var. Şu size yani Türkmen cemiyetine şu at ne ertir ölecek adamlara değil ne mi? Şoları peydası var. Ertir ölecek. O ertir ölecek adamlara, öldürecek adamlara değil. O Berdimuhamedov'un öğüne de değişli, yani oğluna da değişti. Bunun çağrılar var, o demeler var, o başkaları var, doğru kardeşleri var. O şolong demesine yani şu mekanism oturduk bol ya. Ödem yani transitler bundan ağrıyık. Yeke Türkmenistan'da değil, şu Türkmenistan'ı görüledip Kazakistan'da da parahat yoluyla geçer, Orset'te de parahat yoluyla geçer. Ehli post-sovet demesinin içinde şu 3-4 demeden sonra, yıldan sonra hem mecesini yayrar. Bu katır ullokan dağıttır. O da müngörçe, 10 müngörçe adamın can harat edilmeyini ihtiyan dağıttır. O müngörçe betbağçılığın yönüne liyandır. Onun Kazakistan'daki şu ünlü olan betbağçılıkla entek sonu bu entek görünen yok. O nemes meşhuri neyirelek geçecek, ne adam kırılacak, ne ilek betbağçılıklar olan bunu yönünün hata vermedik olan yok. Ne şu da atılan yönünü alayan mekanizm şu. Yani sultanla yani saltanat dövrü ne son vermeli. Bunlar sultan olup gelmeliler hükümete. Yani hükümet yolbaşçı olup gelmeli. Hükümet yolbaşçı olup gitmeli. Bu atlayınca yolbaşçı olup gelmeli. O adam yalak avraylı, formatlı, mudukolu, güllü, yine Merkel'in uğrattık. Gitmeli. Sonra halkın içinde de avraylı yaşamalı. Maskalan deveren bu den. Bizim size födür ediyenler. Size onun hayatını sayılacak. Yani Kazakistan'daki alıp ölümlü lemenimi mi? Ya da güllü varyantını sayılacak. Yani Berdimuhamedov tövürüğündeki adamları ne saylamalı. Bizden yönünün duyduruyorsa da bizim etçek olan teyze Türkmenistan demek şu demek. Siz gelenizde de adam yalak gidersiniz. Düdüğün vardır. Gidenizde de adam yalak. Güllü, saadlı. Gülüp oynap hoşlaşıyorsunuz. Tanrıyal kızınaydır hal. Sizi ilmide ama öğüten altında, öğüt koruğunda devlet yolbaşçılarını ömründe için akranalı, yemeli saklayalar. Ne yerler bu? Düdüğün oturan yerinde şunun alaktır. Ömrünü utoruyanız.
O sizin devereňiziň, nesliňiziň hemme jetiniň nemeti. Yani döwlet garant etmek aşan alýada. Howpsuzlygyna çenli. Günüňizi çenli. Döwlet öwlaşdyr şonu alak kıldy. Oturulan ýerde. Ona milyardlap yani şu Nazarbayewiň başgalaryndan kän pul ýygnap bilmediňizi bilýär. Şolonky şonça ömür kän bolsa da şolon gidişi tragiskdir. O geleceğe ulu soru alamatdır. Ne çok pulun bolaýandy. Yani o pullarım ne kâde görecek hükümet getirbiler diye düşünüyorum ne. Getirmelidir. Ne şu tääle Türkmenistan'ı bir şey kuracak bolýasyn, şonu düşündürecek bolýasyn. Onun yuwaş-yuwaşdan düşündürecek bolýasyn. Birden bunu aýdym bunu. Ha, diňe Türkmenlere de däl. Diňe Türkmenlere de beýlekleri de görülýär. O beýleklere de. Oo. Ya postsovet demetiň içinde hemmece saltanattır. O Sultan Volodya, o Nur Sultan bile geldi de Nur Sultan. Nur Sultan yine Muhammed Sultan o adyny şeýdi koýmaly. O ömürlük gelip onun Sultan näl diýip demetjek bolýar. Bu diktator eýleki diýär Sultan. Sapara şol yine düşünüşmek meselesinde de yankı postsovet respublikalarında kişi merkezli düşünülüyor. İstendik yani yine deredik göreyin yine şun kararı o kişi nämesinde düşünülüyor. Yani Avrupa'da bir zat yok. Avrupa'da näme bu? Parlamentin kararı diye hükümetin kanunu hükümetin kararı ya da kanun yine şunyalı kanun ya da şunyalı düzeldiriş gelýär diýip diňe şu düzeldiriş ya da sistema eýen merkez sistemadır. Ne täze Türkmenistanda da bolmaly zat şol sistema işlemeli. Mehanizmdir. Ýöne bizim ine şu mehanizmi düşündirip bilmeýänligimizin sebebi postsovet görmedik bolanyň düşündirip bolanyk. Postsovet respublikalarynyň hemmesinde şu ýanky näme var? Şahs merkezli düşünýärler. Bir adam merkezli. Yine şu adam gowy, yine adamın gowy erbet diýmek hem şondan mı kady? Yani şu adam gowy, bu adam erbet. Bu taýda hiç kim gören ok, bir sistemany hem gören ok, mehanizmi hem düşünen ok. Oň ýaly bolmaly da. Ogru Putin ogru diýär-de. Yani daşary ýurtlara da üns berip görüň, ine iň esasan näme vardır vatandaşlar, habarlar vardır. Berde habaryň dogry ýalňyşlygy däl. Habarda haýsy dil bilen gürleşilýär, ýani pikir ýa-da düşünje näle? Şahs merkezli düşünülýärmi ýa-da bir sistema merkezli mi? Eger bir kanunçylyk üýtgeýän bolsa, ol sistemadyr. Ve kanunu çıkaran kişi yoktur o taýda. Kanunu çıkaryan bir institut vardır. Institutun adı geçendir. Misal üçün NASA diýip eşitensiniz ya. Yo. Şoň adı geçendir. Näme üçin şoň ýolbaşçysynyň adı geçen ok. Geçe ýöne olam şonu açıkladı diye. Näme tarapy ýok. Oň karary diýen ýeri ýoktur. Habarçysy bolýar diňe. Ya da näme üçin Merkez Bankı diýip eşitensiniz ya. FED diýip eşitensiniz hemme ýerde. Ya da Ýewropa Merkez Bankı diýip eşitensiniz. FED'i şu wagt bilýän adamyň sany FED'in ýanky başlygynyň adyny bilýän adamyň sanyndan 100 kendir. 100 diýen bagyslan. 100 gat kendir. 100 bolýar şonda. Hawa 100 kendir. FED'i hemme bilýän. Ýöne başlygyny bilýän adam ýok. Näme diýmek bu? Sistema diýmek, institut diýmek. Ine şolam döwletdir. Ine şolam döwlet diýmekdir. Ýöne bizde näme diýäs? Ine Berdimuhammedow diýäs, Nazarbayew diýäs. Diňe şu şahslar oň bilen iş edip bilmeýäňiz watandaş. Ya olar ayrılanda da pikirleniş usulun sende üýtkeni o. Sen ýani globalny pikirlenip bilen ok. Şahslar ýani subyektiv pikirlenip bilýän. Yani subyektiv pikirlenmek diýmek duygudan başka hiç satlanmak için. Yani duygu bilen ama duygu olan bilen ya da näme diýilýär? Arzu diýilýär.
o arzuun olan ölen yerine yetmek için sen yeterli değil de o. Yeme Türkmenistan'da yankı yine başlan sapara yadından çıkmaz ayda. Yine keminen ayda nemesi var. Berdi Muhammedov. Ol yörüyte hazırki Türkmenistan hatta postsovet respublikalarında da hemmesinde baş men görýän birinci devletin yankı birinci adamı diyeli. Ne şol adamı öňe çykarýandyr sahna. Beylikleri kän görýän dersiniz. Türkmenistan'da misal üçin bilim ministrinin bir televizorda çıkıp koronavirüs geldi, yine geldi yollar yapıp ya da yankı transportation ministri vardır. Yani katnavlar yapıldı. Şonu gördünüz mü televizorda yine bir yerde gazette bir zat diyenini gören dersiniz. Dinen prezidenti görkezýärler, prezidenti öňe çykarýarlar, ol edil yankı tawşana fary tutamagyň dine şu fary görýändir, daşyny görýän däldir. Ne prezidenti şoň ýaly dolanýarlar, ýörit dolanýarlar. Bardy geldi sistemada bir problema çykan ýagdaýynda hemme kemçiligi şu prezidente ýükleýärler. Ona mine niyaz fayo ettiler. Yani bulam şoň ýaly bolmaly. Adamlarım şonda, gitte düzeler, gitte ve görýän zady şo, görýän zady däl, görkezilýän zat bize şo. Bize diňe şo görkezilýär. Arkasy görkezlenip, aptallary görkezlenip. Ve başka yere gözüňi aýyrmazlyk üçin hem diňe şonu yankı parladyp näme projektör şu taksit ýalar diýen. Projektör şol gözüňi emişe şo pastaýany gözüňe tutturýarlar. Sen diňe şonu görýän, başkasyny göremem bilen o. Olam ýörit edilýär, ol bizim islegimiz däl prezident aýyrmak. Ol sistemanyň islegi, biz şoňa ýaly pikir etmek üçin. Bu zatlar ýörit edilen zatlar. Gurbangulu ýa-ni aýyrmaly prezidenti aýyrsak düzeler diýen düşünje, inanyň bizim düşünjemizde halkyň amon ýaly düşünjesi ýok. Halkyň düşünjesi näme? Umumy ýa-ni geleceğe garantiyaly, soňam safety diýile hem böyle hopsuz onat durmuşda yaşamaktır. Halkın islegi şoldur. Prezident kim bolýar, kim gelýär, kim gidýär, halk o zatlarla kendi bir ümit berýän nämesi ýok. Yani prezident aýyrmak ýörite işlenilen ya da manipülasyon edilen 30 ýyldan beri ýem bolup geldi. 30 ýyl manipülasyon edilenden soň elbette sen ağzından çykan söz prezident aýyrsa düzeler olar. Ýörite edilen. Prezident aýry sistemany goraýar, şu sistema şolda. O sistemany isleýän zady. Yani halkın nämesi yok, halk prezident kim bolsa bolsun, halk men gol ýaşaýyn diýer. Yani halk diýende şu öňküler, ertirkiler, öňkü ölüp giden adamlar terze doğacak neslimiz hemmesi çok halkın içindedir. Olar gol ýaşamak. Yani adam bilen için ýaşaýyşyny gol ýaşamak. Deme aydın şu ertirki öljek adamlara yine de bir duyduruş bereli. Bu hakikatlar adamlar ne siz şu Kazakstan'ı idarlayan şu wagt ödüp de kontrolünür. Ödüp ne ile kurum bolsa, ne ile kudretli bolsa, ne şu hökümet değişikliği bolýar da transit diýen bu. Çok in ýanyky ikinji adam bolaýyn. O sizin başınız ölümlü, malıňyz talanly. Sultanlar şeydik diye. Başkaça giden ok bu tipiyan aňyrdan gelýän tarih kanuny var. Bunu inanmasaňyz ne Osmanlı döwrüniň sultanlarynyň nähile üt değişişini demedim. O yegenlerini, doğanlarını, garyndaşlaryny hemmejesini öldürüp soň Kılıçdan geçirilenler. O şol näme padşah çalışacak bolsa soň Bu da sultanat. çağalaryny gaçyrmaly bolýar. Bir-birden öldürüp çykýar. Öde oğlunu öldürenim bana. Öz oğlunu astıran var. Astırıp izinden o cenaze namazını kılýar. O näme? Sultan Süleyman. O denizlerin şahı. Ne şu da atları o belki duydurmalılardır sonuyor. Duyduruyor. Bir de sizin ölümden berek gel. Sizin görgüňiz, malyňyz talanmagam on tarapdary däl. Sizem ýaşaň, ýöne halkym ýaşadyn. Hemmemiz bile ýaşady. Ýanky Berdimuhammedow ölmesin, başgalatan ölmesin. O indiki geljek Berdimuhammedowlaryň başgalatan bir adam ýalak. Gelsinler adam ýalak gitsinler. Ne döwlet mehanizmi şoň üçin gerek.
bu saltanat demesinden, bu adına diktatura deyip, düyüp demesini ütköttülür de. Bu saltanattan başka hiç saat tağlan demesi. O kıntokratiyeti bilen bile geliyor da. Bu orsunun kirsinin dine adi orta adi devletlerine mahsusat değil. Ortam şol Belarus'um şol bunların perdesinin renki üç köşktür. Hem beceren saltanat ömürlük gelen. Ömürlük gelene sultanlık geliyorlar da. O yıkıcı ödem o diyen aydan o sultanlık sistemi. Sultanlık sistemi değişenine o bular öğünleri ömürlük olanlar da yaşları, nemeleri, canları ömürlük değiller. O birini yüreği tutu ölüye. O yine başka burada yani öldürülüye. O tögörü ulen gidiyor da. Ne Putin'in gidişine de seyredin. Ne bu da ömürlük adam derler. Bu da canlı adam. Ne ortadan yağdayına seyredin. Sondan son. Bedbahtçılık şu tayda vurulur. Ya onun gitme mekanizmi. Katım müylük yani. Raspoyuçıtı. Bu mekanizm hem de kişiye gerek. Onun yankı bilgi, yani bu devletin bilgisi bir kim diye de birgen bilgisi yetik giden o. Nesille geçe ötüşe yol açıyor. Biz şu atkı sistemalar yıkışa yol açıyandır. Dine iyi de gitmelidir. İyi de gidiyendir. Yani 90. yıl bilen 2022. yılı değiştirir yalak derler. Yani toprağını değiştirip göreyim. Hatırlığını değiştirip görün. Ya mallarını yani canlarını değiştirip görün. Ya sığırlan beriyen tüydünü değiştirip görün. 90. yıla yetiyenler iyi de gidiyen. Gitmelidir bu. Yani şunu duyduğunda şeyde olmalı. Başkaça olup bilenlerdir. Biz o Sakatrani şu demek Afrika'daki adam yemesini Yemen'in bir adası şunun için misal getirdik. Baryan yerinin iyi dediğini. Ya şunun eyyem geçen yerleriniz var. Kâbir teritoriyalar şu Sakatra'dan ha servettir. O Sakatran yani mutur kendine. O muturu yığınap yakıp kaytadan işledip demetip bolyandır. Temirlap bolyandır. Yönü eden yerinizi, şorladan yerinizi, gaylan yerinizi düzeltip bolyanlardır. 10 yılın 20 yılının düzeltip bolmayan yerler var da. Sade Türkmenistan'ın esasın emesi çözüp meseleleri görüp şuna çözüm getiriyorsa. O tezelenmesinin esası sebebim şudur. Onun biz yerimize yara kalıp etmek için değil, düşünürüp sizin beyninizde ne ile revolüsyon turmalı olsa beyninizin içinde turmalı, akılın demesi bilen etmeli. Bunu hem de kişi düşünüyor bilmez belki. Yani bir kritik kıması bize yeterliktir. Düşünen adam. Yani şeylere ben düşüneceğim kemiğine. O Sapara bu zatlar aslında katı yönege zatlar var. O her türlü neme var, bahanalar var. O sağda bulup dururuz, bilimsiz kalıp dururuz. O biz uzak tutup dururlar yine bir zat deyip yani. Sebebi ne olsun neticesini görüp dururuz. O neticenin üstünde yapmak için sebeplere, günahını atmalı değil mi kendi yani? Ya bunun çözümünü aydılan son o sebepten çözümünü- öyle ortadan ayrılmalı. O çözümünü aydıplıyoruz. Yine iyi başta o birinci yazık çözüm aydılanda dine bir söz bilen aydıldı. Sapara 2020. yılın yanlış mı yani olsam iyun ya da iyul aylarında ayttık biz bunu. O çözüm ne deyip sonra da devlet kurmalı. Devleti kurmalı değil ne ya ne aydıldı. O şu atlardan öğren ütkan ok bu fikir. Ya çözgüt bu. O devlet kuruyan içinde hem mezadı ne diyorlar komplekt deyip aydiyalar ya. Hem mezadı içinde getirmelidir. O
gatı kän 200'den gowrak döwlet bar dünýäde. Hemmejesini bir-biriniň arasynda deňeştirseniz näçe kombinasiýa bolýar? 200 döwleti deňeşdirmek gatı kän kombinasiýa. Gereğinden kän neme bar da? O mysal bar, Bilgi var, bilgi var. deňeşdirme var. Buların hemmejesini bilmemize gerek yok. Yine bir taraftan Ýewropany analiz edin, bir taraftan uzak gündogary, bir taraftan o Arap ýurtlaryny analiz edin. Boldy. Şo taýda çykýar hemme zadyň nemese. Ya bu bolup geçen zatlarım analiz edin. Bu zatlar gaty ýöneke ýöne Gurban olayın ayırmalı deyip şo taýda neme edip dursanız hiç zat çözülýän däldir. O da adam yaşasın diýen bir demesi yok. Ýok, ol jogap bermek üçin diýeri gerek. O. Jogap bermeler neme de näme formalny bir zatlar bolmaly bu geçişinde de. Şonun ýalyk bir neme. Ýöne ýanky Putiniň o Gazastana girmegi diýmek. O menim nemenden orçaydym gittikçe alçırayanlığıdır. Yine eýeler bir bolan iksan it öz arasında o dağlaştı da, uruştu. Şolar ayırmak için orsu itti de şonu ayırmasa katı kıyın olacak sonra. Orsun doğal kontrolden çıkacak. Yine Bu gaty elbet neme içurşuna da getirip biler yankı Kazakistan'da yaşayan Ors milleti, Ors dilli, men Ors diyen 25-26% dağı halk var. Şu adam. O şolong erkek günü gaty uly soru gatağını giýýändir. Näme bolup torjogy. Sebäbi interwensiýa diýilende halk birleşýändir. Onda da gadak halky. Bir-birine nähilek jet deme de bolsa, o şodat birleşdirýändir. O daşyndan güýç gelende, şol ýalyk milletleň nemeti bardyr. Yani bepgiti garşylygy bolýandyr. Oňa nähilek ýetjek, o nähilek netije berjek, onu wagt görkezler. Tamam yani var. Berde beyleki tarafı taparağı daşından güç gelen vakti içerideki problemini çözmek için eğer daşından güç gelse o daştaki problemi olan yadayında ol başka kere oluyor formatı. O kanun esasında da doğru oluyor. Yani haysam olsa bir bulağı değişik olsun. Yine içerideki problemini çözmek için daşından güç gelip girse ve çözen yadayında da ol ertir çıkara çıkan son problemi yine başlap biliyor. Yani bu bir nemesi yok, peydası yok. Yine Afganistan'da Amerika girdi çözecek deyip o çözdü. Yani en mezadı işlep dur. Gülyalık yöne çıkan günü Afganistan'da yok. Olmadık yalak. Yok dönem vervet. O ne demek sen eğer içerideki problemini haysam olsa bir devletin öz içindeki problemini öz çözüp bilmeyen olsa onda daşından bir güç onu çözme mümkünçiliği yoktur. Vatlayın çözer. Özü çıkkança. Hemişelik kalma mümkünçiliği hem yok kalma bilmeyen. Çıktacısı var, yenisi var. O çıktacını karşılamak için hem çok giren devletinden kebir zatları almalı olayan yani. Onu alanın için hem sonra o çıkken hem için onu alayan deyip aydıp bilen ama ben koçunum içeride deyip yani sen onu öz işlemle saldın diye. Yani onda çıkar diyer. Yani İslam zok deyip bilerler. Yani berde katılı iyice üzülmeyen sonra olur dörep başlayar. Çünkü için içeride tutmağım 10 yıl 15 yıl tutmak katılı problemadır. Amerika onu gördü yani Afganistan'da 10 yıl olmanın maliyeti, çıktayıcısı Afganistan'a nemeler getirdi. Şunun için içerideki problemanı hemişe haysi devlet olsa olsun tapağı yok. İçerideki problemanı hükmanı sonra özü çözeymeldir. Son Kazakistan'ın 90% geldi de mi partisi şu Nazarbayev partisi. O. 90% halk seni kolda yani olsun hem için daşından çağırlayan. O. Yo sen gollan halkın yanına çıkıp bilen o. Ne mesele şu. Özlem yok. Enterem hiç yerde bir çıkıp aydıp ol nemesi kim o Nazarbayev'in bir adamlarından biri. Vice Premier mi? Nazarbayev'in adından bir çıkış ediptir diyenler.
Oğlum näle Nazarbayev'in adından onu özgürlep bilen o. Ne için özü çıkıvaydan o. Onu bir zat diyecek olsa. Yani oğlum düğünden yanlış edilen zat mümkünse hiç edilmeli derse sonra üstüne sonra çıkıyor. Sonra veriyorlar Nazarbayev nerede diyorlar. Oğlum Nazarbayev ne şutaydı şunyalı maslahat veriyor diye. 50 yüzüne Ama ulaştırdı ikinci- onlar. Ama sonra o cevap verdi. Indi onlar taraftan cevap veren oldu. Onda değil sonra öyle izinden gönü fikirlenmen sonra polyada o sonra. Ondan hem için öz aydık bilen o. Hyn zatlar telefonda az video çekip polya. Video çek uğradık polyan da sonra televizyona uğrattım nere uğrattım olsa. Ne yöne koyza sonra üstüne sonra ol problemi çözmek değildir. Başka nemeler var arkada. Hava yaşlılar ildeşimiz yazıptır hava. Şu tayda kutarsanız işimizden bari taşlağam gidip bilemiz yok. Ha, bolya. O Vaktimiz bolya ama kutoroli. bol veriptir. Benim şonu aytacak bolup durdum. Öňürtdüňiz. Aydın Sapara, ağzınıza sağlık, iyileşler. Size dinlediniz. Kulağınıza Ben bir- sağlık diyelim. Bir Komentar minut. yazanların ellerine, parmaklarına sağlık. Bir minut nämesine wagty alayım ben. Berde videoların uzun olmanın sebebine Gazakistan meselesine hazır şunu 10 saat wagt ayırsam hemme bolyan wakanyň ähli ýa-ni renkleri bilen düşündirmek mümkin değil. Ähli renkler diýende ýine bizim görüp bilen zatlarymız Gazakistanyň içinde gatdyken dürli kombinasiýalar var. Bu tarihi vardır. Şu tarihine iýilmeden düşünüp molyan neldirken. Şoň üçin Tarihi var. iýjek bollum gaty udaw etjek. Onun gyýsy Ava, keskin. menem şu wagt ýa-ni belli alan käbir temalarymyň ýarysyna da gelip bilemem. Gatdyken zatlar arka planda o habarlar bir tarapy, oň arka plany var, ondan uluraktır arka plan. Şoň üçin uzun bolýar. Onun için hem yani bizim elbette yarım saat geçmeli deyip giriyoruz. Bizim hem işimiz az değil. Volyan da sağ olun vatandaşlar. Sapara sağ olun, kemine sağ olun. Siz de sağ olun, iyileşler, sağlıkta görüşelim. Sağ olun.